Türkmenistandaky garypçylygyň ýeten derejesini görkezýän habar bu gezek Lewap welaýatyndan gelip goşdy. Ýollar ýapylandan bäri ýurdun içinde durmuş guran ýaş satynjalaryň arasynda dilegçilik giňişleýän ýaýrandygy habar berilýär. Öňler durmuş gurandan soň daşary ýurtda gazanç etme mümkinçiligi bolan ýaşlaryň soňky 3 ýyldan bäri şol mümkinçiliklerin ýokdugy sebäpli ykdysady kynçylikler çekýändikleri hakykaty hemme ma'lum. Ýurdun içinde iş mümkinçilikleri ýetmezçilik edýär. Şol sebäpli adamlar dilegçilik edýärler. Gerek bolsa ýoluny tapyp bilseler, ogurlyk işlerini de baş goşýarlar. Bu videonu hem muňa suwtnamy hökmünde uğrajan diýip habar bize ýetiren ildeşimiz belläp geçdi.